Kararsyz ärden. Gördük saýy, köňül sowar. Sabyrsyz kararsyz ärden. Issy beren köpek ýegdir. Uýotsyz, iqrarsyz ärden. Aýlanykça döwran, döwür, ykbalyň ýüz köýe öwür. Dura bara, dosty sowir, garyp galan, barsyz ärden. It, zeriň minnetin çekmez, aňlamada sözüm ýokmaz. Köňlüň islän, işler çykmaz. Nan ýagsy, kärsiz ärden. Her göz seherde bidardır. Eýesinden ülüş bardır. Hak, Peygamber, halk bidardır. Sözü ygtybarsyz ärden. Magtymguly mani saçar. Her kim söz lezzetin içer. Bara bara köňül geçer. Täsibi ýok, arsyz ärden.